Polşa döwletinden hemmäge salam dostlar, gowum ýagdaýlaryňyz. Dostlar, biziň bugünkü videomuz Polşa döwletindäki iş ýagdaýlary hakda boljak dostlar. Köp ýerleşýänmiz, müşteri bolmadan öň dokument tapşyrmadan öň soraýarlar. Näli işçiňiz we iş ýagdaýlary näli? Näçe saat? Şu videoda hemme zat görkeljek dostlar. Videonyň soňunda işleýän müşterilerimiň işleýän ýerleri hakda da görkeljek. Dostlar, Tekin Viza kompaniýasy öz müşterilerini ýörüýte Polşa döwletine geldikden sonra garşy alýar we firma ýerleşdirýär. Firma ýerleşdirdikden sonra bizlik iş bitýär berdi dostlar. Ondan firmanyň özü siz bilen gurrundaşyp geçýär, işe başlamakdan. Olar size hemme zady giňişeýin düşündirjek, öňüňizde iş vakansiýalary goýjak öňüňizde. İş vakansiýalary diýerken sklad, zawod, fabrika, önümçilik, liniýada durmak hemme zat giňişeýin size aýdyryp geçecek dostlar şo taýda. Ondan soň siziň öz radiolarynız boýunça şol işde işlejek diýseňiz, şo taýda işe ýerleşdirilýär. Onda da ýerleşdirilýän işde de mysal üçin 3 smen bolup bilýär, 8 saatdan ýa 2 smen bolup bilýär, 7-den 7-e ýa 11-den 11-e. Şu şekilde hemme zat size giňişeýin düşündirýär. İş saatlary hakda, iş ýagdaýlary hakda. Mysal üçin ýerleşýän işiňizde öňe 6-njy gün hem işlemä mümkinçiligi bolup bilýär. Dostlar, şondan soňra siz bilen ýörüýte kontrakt baglanyşylýar we ýörüýte sizi ýatak jaýyňyza ýerleşdirilýär. Geçen saparky videomda, vlog videomda size ýatak jaý hakda giňişeýin görkezip geçipdim dostlar. Ondan sonra işe başlajaksyňyz, iş ýagdaýlary bu şu wagt müşterilerimiz iş ýapýarlar, jal bedenoklar. Nesip bolsa täze ýyldan soň 2025-nji ýylda ýörüýte her saatda mysal üçin 20 kiloda ýa 20 kiloda iş ýapýan bolsa hemmesine göteriljek dostlar. 25 slot boljak saatda 30 slot bolup bilýär. Eger 26 ýaşamadyk bolsaňyz dostlar, siz üçin ýörüýte ul mümkinçilikler bar. Polşa işe geldikden sonra ýörüýte student dokument düzedip, iş vize bilen geldikden sonra student dokument düzedip, şonuň bilen firmada ýokary derejede aýlyk alma mümkinçilikleriniz bar. Normal alýan aýlykdan dostlar. Bundan daşarda ýörüýte aýlyklarynıza premiýa berilýär. Eger işleýän işiňde senden jalwa gelmese, edýän işiňi dogry düzgün şekilde etseň ýörüýte aýda size aýlymyda premiýa goşulyp berilýär dostlar. Şu şekilde şu wagtky ýagdaýda 2,5-3 dollara goly aýlyk alyp oturan student dokument bilen iýdeşýänmiz hem bar dostlar. Ýöne sonra bermek mümkin, normal baranlar näçe aýlyk alýar. Olaram dostlar işleýän sagatyna görä $1,500 alýanamma, $1,700 alýanamma, şu şekilde $1,200 alýanamma. Ýöne galanam siziň işleýän işiňize bagly. İş görnüşlerimiz hem şu taýda size görkezip geçecek dostlar. Dostlar, ne görüşüňiz ýaly iş görnüşlerimiz şol ýaly skladyň içinde, ulu sklad içinde iş görnüşleri gatken kışda içi ýyly boljak, tomuzda içi salkyn boljak dostlar. Görüşüňiz ýaly her kimiň öz bärde edýän iş bar, işe baraňyzda hemme zat öwretjekler, düşündirjekler. Hiç ýeli işlerde kynçylyk ýok dostlar. Görüşüňiz ýaly korobkalar we şoňa tawarlar ýörüýte goýýarlar, upakovka edýärler, koda kodýarlar dostlar. Bärde ýal bolan ýagdaýyňyzda hem bir ýerde iş ýap bilýän dostlar. Ýörüýte aýallar şuňa bärde gowy işlemez bar. Ine görüşüňiz ýaly nakleyka ýemleýärler, koda kodýarlar, upakovka edýärler dostlar. Erkek adamlar üçin hem gowy işlemez bar dostlar. Hiç ýeli agyr işler ýok. Ýörüýte teknologiýa işler dostlar bu taýda. Görüşüňiz ýaly ýük alýarlar, maşina ýükleýärler şu şekilde. Ýörüýte wagtynda nahara çykylýan wagtlar we işlenýän wagtlar we ýörüýte ýoluňyzda çeni gatnaşjaklar dostlar. Dostlar, görüşüňiz ýaly siz üçin ýörüýte şu wagt iş wideolaryny görkezip geçdik. İş ýagdaýlary hakda dostlar. Ýene işden daşar işlemek isteseňiz ýa-da mysal üçin taksçylyk etmek isteseňiz ýa dastavka etmek isteseňiz eliňizde prawaňyz bar bolsa arkaýyn edip bilýäňiz dostlar. Onda näme dostlar, indiki videolarda görüşýänçek, kommentariýada Polşa döwleti hakda gyzyklanýan zadyňyz bolsa arkaýyn bellek geçip gidip bilersiňiz. Sag bolun, görüşýänçek.